Gepleýär Azatlyk radiosu. Şuňlar Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki bankomatlaryň aglabasynda nagt pul tapdyrmaýar. Bankomatlarda pul bolsa da gysga wagtyň dowamyny gutarýar. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri nagt pul salynan bankomatlaryň öňünde her gün 50 çemesi adamyň nowbaty durýandygyny aýdyp, nowbatdaky adamlar azalsa täze adamlaryň gelýändigini belleýär. Türkmenabadyň bankomatlarynda pul tas ýok diýen ýaly käbir bankomatlarda bar, ýöne olarda nagt pul gutarsa destine täzeden pul serişdesini goýmaýarlar. Şeýle-de häzirki wagt bankomatlardan her gün çäkli möçürdäki pul ýagny 800 manady nagtlaşdyryp bolýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Habarçy 800 manatdan has köp pul serişdesini nagtlaşdyrmak isleýän raýatlaryň şäheriň dürli sebitlerinde ýerleşen bankomatlara aýlanmaly bolýandygyny aýdýar. Bu käte bir näçe güne çekýär. Adamlar munyň üçin özleriniň ençeme wagtyny ýitirýändigini aýdyp näýile bolýarlar. Ýöne olaryň nägilelikleri öz aralarynda galýar. Sebäbi olar şikayet etsek-de netije bermeýär diýip degişli resmiýlere ýüzlenmekden saklanýarlar. Bankomatlara näme sebäpden nagt puluň öz wagtynda ýerleşdirilmeýändigine bank resmiýleri hem jogap berip bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Galy bersede habarçy şäherde 60 çemesi bankomatyň bardygyny, ýöne olaryň diňe käbiriniň köçäniň urunyna ýerleşýändigini aýdýar. Olaryň galanlary edara kärhanalaryň içinde ýerleşýär we olar dinç hemde bayramçylyk günleri ilata el yeterli bolmaýar diýip habarçy belledi. Türkmensanda büdjet işgärleriniň zähmet haklaryny, ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň talip haklaryny, pensionerleriň pensiýa haklaryny, çagaly eneleriň we mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 5 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklardan ejir çekýändigi aýdylýan Türkmensanda bankomatlarda nagt puluň tapdyrmaýandygy ýa-da olaryň hatardan çykmagy bilen bagly Azatlyk radiosu ençeme gezek habar berdi. Türkmen häkimetleri bu näsadlyklar barada söz açman gelýärler.